Amerikadan sargan maşinamız tayin boldy. Ana, bunemy da biziň 20 model Camry ulanlar SC komplektatsiýa radnoýja aksat gözleýänler üçin. Kia Optima'mız Prastoy 2020 ýyly, bu da radnoy aktyr. Ana bunymyz 2021, bu da SC komplektatsiýa ýöne renk öwürlen. Owadan çykypdyr kraskasy, baha bereň. Indi bahajyklary. Maşinlarda hiç çykdyjok. Kia Optima aşanyň şunda plasmasy bolýar, doполнительный olmaýmyz ba. Häzir gelýär, sargadyk. Dakyp berýär. Kim satyn alsa dakyp berýär. Şu maşinlar kim alsa Türkmenistanda birinji ýet bolýar. Inte hiç ýagdaýda sürlenok, ýöne bir ustadan çykdy, göne ewakuatora minirýär, getirdik boldy. Maşinlar sürülipdir, hiç mesele ýok, çykdyjok. Pakrışkalaryna çen täzeje. Alýaňyz, benzin uýaňyz, otlaýaňyz, sürüp gidýäňiz atdanady. Maşinanyň üçüsiniň salony idealindir. Edil zawoddan çykandan nähil bolýar, edil şoňalyk. Bahalary indi, ingidik beri. Bunymyz $16.000 çykýar. Radnoy ak 21-iň 9-njy aýy. 20 model bolup gitýändir, rejimler bamynda. Bunymyz 2020 arasynda radnoy ak 11.000 çykýar ulanlar. Bu maşinymyz 2021 renk öwürlen, bu da 15.000 çykýar. Indi şu maşinaň win kody gyzykly bolsa men şu ýerde nomer goýjak. Arkaň jaňlaşyň WhatsApp'tan ýazyň 3 maşinaň win kodyny uratyp bilýän. Skidka edip bolanok. Gelýäňiz, göni adyňyzy geçirip berip bolýar. Janyň sag bolsun.